Döwlet mediasyna görä Türkmenistan boleliğinligiň, awadançylygyň, bagtyarlygyň we berkararlygyň ýurdy. Ýöne berkarar ýurtda ýaşaýan we öňe köp sanly enata döwlet mediasy bilen ylalaşmaýar. Olar ýurtda dowam edýän krizis we üzülmeýän başga bir näçe problema sebäpli daşary ýurtlarda bilim alýan ogul gyzlaryna ýurda dolanmazlygy, alajy bolsa daşary ýurtlara ornaşyp şol ýerde mesken tutmagy, başarsalar beýleki jigi doganlaryny hem daşary ýurda göçürmegi maslahat berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bir näçe marly enata bilen söhbetdeş boldy. Olar söhbetdeşlikde bu ýagdaýy tasdiklaýarlar we daşary ýurtdaky ogul gyzlaryna ýurda dolanmazlygy tapşyrýanlyklaryny aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä enatalary ogul gyzlary bilen internet arkaly habarlaşanlaryna şeýle ündöwleri berýärler. Enatalaryň ündöwleri Türkmen hökümetiniň pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny, şol sanly okuw tamamlayan student ýaşlary tapgyrlaýyn ýurda gaýtarýan wagtlaryna gawat gelýär. Iziňizde Türkmenistana gelmejek boluň, uguruny tapsaňyz şol ýerde galyň. Juda bolmasa Türkiýe döwletine geçiňni işläň. Sebäbi bu ýerde balugyn ýok, ogul diýip bir enata daşary ýurtda okuyan oguluny maslahat berýär. Siz aňyrda işläp geleningizden soň öýlenmeli, durmuş gurmaly. Toý etmek üçin özüňiz pul ýugnap, öz göwüňizi özüňiz kesmeseňiz bärde hiç saat galmady diýip enata ogluny ýüzlenýändigini aýdýar. Daşary ýurdun ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanly ýaşlar ýurda dolananlaryna daşary ýurt diplomlaryny Türkmenistana tasdiklatmaly. Galy berse-de daşary ýurtda ýokary bilim alan ýaşlar Türkmenistana işçilikden kötenýär. Enatalar ýaşlaryň daşary ýurt diplomyny tasdiklatmak üçin hemde olaryň işe girmek üçin $1000 dollar para soralýanyny aýdýarlar. Diplom tasdiklatmak üçin azynyň $3000 soraýarlar. Ondan soň işe girmek üçin ýene $3000 sorarlar diýip bir enat aýdýar. 2019-njy ýylyň martyna Türkmen häkimetleri Türkmenistana diplomy kabul edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanyny çäklendirdi. Başarsaňyz umumyň gelmäňnip bala çagasyny görmäge zar enata ogul gyzynyň ýagty geljegi üçin olara maslahat berýär. Gaýtam aňarda mesken tutunup jigi doganlaryňyzy hem öz ýanyňyz bilen alyp gidiň. Bize äkidip bilmeseňiz hem jigilerinizi süýräň. Bu ýerde jigileriniz her gün agyr işdi işläp 15-20 manat gazanýarlar. Ol hem ujuýupsyz bolýar. Jigileriniz, doganlaryňyz, kakaňyz beýlerini büküp agyr işlerdi işleýär. Seni bir gelip beýlini bükmekçi bolma. Başarsaň aňyrda galjak bol ogul diýip enata daşary ýurtda bilim alýan ogluny maslahat berýär. Türkmenistan ykdysady krizisiň ýitileşmegi ýöneköy raýatlara urgu bolýar. Tanqidçiler häkimetleri emensizlik taýplaýar. Döwlet mediasy ýurtda boleliğinligiň höküm sürýändigini öznüksiz gaýtalýar. Bu aralykda ýurt raýatlary kyn durmuşa çykalygy gözleýär. Işlep pul ýygna ogul, jigileriň hem alyp gitdiýip enata maslahat berýär. Iýde ýol ýok diýip olar gaýtalýar. Türkmenistana girseň çykyp bolmaýar. Girin adamlar garasany we alynýar diýip enata duýduruş berýär. Agyr ykdysady krizisiň hem de syýasy çäklendirmeleriň fonuny galy berse-de raýat durmuşynyň ähli ugurlarynyň häkimetler tarapyndan gödäwçilik astyna saklanylmagynyň arasyna Türkmenistany hemişelik terk edýän adamlaryň ýüzündäki şatlyk alamatlary ýurtdaky ykdysady, syýasy we sosial ýagdaýlaryň kynçylyklaryny açyp görkezýär. Şatlykdan bogozum doldy diýip golaýda Türkmenistan terk eden bir etnik gazak Gazagystana ayak basandan soň Türkmenistany terk etmegiň şatlygyny paýlaşdy. Ýatdasa Gazak häkimetleri 200-den gowrak etnik gazagyň Türkmenistandan Gazagystana göçürilmegini gurady. 21-nji maýda Türkmenistan Howa ýollary agentligi Minskden Aşgabatda ýörüýti charter gatnawyny gurady we 200 töwereg raýaty ýurda gaýtaryp getirdi. Ýolagçylaryň 80 göterim töwereginiň talip ýaşlarda gaýdyldy. Galy berse-de has edil mart we aprel aýlaryna Täjikistan we Özbegistan respublikalarynyň Türkmenistana getirilen taliplerden okuw möhletini tamamlan 250-den gowrak ýaş ýigit özleriniň karantin möhletiniň gutarmagynyň ýygyany harbugullyga çagyryldy. Türkmen hökümeti daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň ýaşlaryň sanyny aýan etmeýär. Ýöne daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanlaryň umumy sanynyň onlarça müňlügi çaklanylýar.